Inga halam öýe gelip gidensoň bolan tragediýa. Soň men gidensoň işletdiňiz ene. Sen gidensoň ýaman köp zat sypdyrdyň. Öýe Inga halaňlar geldi. Lan o, aýtmadyňyzlaram biraz. Bir beş-alty sagat oturandyrys, olaryň maşyny awariýa boldy, erti urdy-ýa. Soň uglowoýdaky Umyt Garşokdan gitdiler-de maşynlaryny dawat edip, şony ezip öýüne gitdiler. Maşyny erti urdymy? Nime, maşyn aldymy Ola olar? melleni satyp maşyn aldylar. Bizler bara bir tarapdan bir gülemiz, bir gülemiz, atam bir tarapdan bir güledi bara äňňäm ýere sallandy. Nime olaryň mellegi bardymy? Bir kapçony balyk getiripdiler, iýip iýip men doýup bilemýok ýaňky kapçony balyga. Ene bir minut dursaňyzda kanakan kapçony balyk kim awar etdi kanakan mellek düşünemýoga. Olar taza öýe köçdüler, öňki öýi ýandy ýa Ene olaryň. nime diýip düşünibilemýok bir zat içdiňizmi ýa siz kanakan öý ýandy kimiň maşyny awar etdi. Eşden ýokmy meni Inga halaýyň? Kaçan öý aldylar, kaçan maşyn aldylar düşünemýok. Kaýnenesi gelip nime didi bilesenmi? Nime didi? Inga şu gezek palow pişirip bilmepsen demezmi? Oo. Ene hemme zady bir başdan aýdy beriňkan kystan men nime boldy kimiň maşyny kaçan öý ýandy düşünibilemýok mellek nirden çykdy bu zatlar? Soňunda Çemengül törte samsa getirip öňümize koýsa kande göresen. Ene haz bir gepiňizden düşünemýok kaýnene maşyn samsa e men gitdim. Şepdalynyň kilosu kaç?